Hormatly adamlar, inni size Allah berdi durdu ýygyň. Durdu we şaqdaky radio oyunyny eşitdirýär. Gece kinniyenler ara obasyny salkyn arady. Amangelli günü eline törpüden alıp taşykdy. Atynyň ýanyna baryp, toýnaklaryny birin-birin galdyryp diýmedi. Nallarynyň duruşuny barlady. Toýnaklaryň nallan artýan sähelçe ösgünlerini törpüläp ýylmady. Nalyň çüýlerini teretdi. Şowat 6-7 ýaşly gyzat takyýasyny eline alyp algak geldi. Dede, ay dede, duydu başı daim gelýär hana. Gönübek atı bilen güýmenip duran ýerinden ses yetim gola gelen atlatar bäňetdi. Yetip gelýän mehmanyň başyna qara telpek, egnine solgun terini don, aýagyny köýnädik bardy. Ýüri salykdy. Atam bedegsiz, göwüswendinem dakmandyr. Gözlüginem geydirmändir. Bu gelýän atlynyň durdu akşydyga çyn göli. Ýönümiň bu gelşi 30 ýaşly jahily menden oklu. Muňa bir dewa çalypdyr. Ýöňler gelenine oň başyna ak telpek, egnine kırmızı don, aýagyna ýalryp garaýdyk, arkasyna sazy bolar dagweti. Bu gedege arkasyna tutarym ýok. Bu nämen garamatka? Eýilik bola barsyň. Onsoň bu tökü sapar aýynyň 14-üne öýlenýänligini aýdyp toýa çagyryp gidip dagwetin. Menime bir küçüğünden äne watlanjak bolup ýördüm. Gönübek şulatlar aňyna çaltaýlap, atynyň toýnaklaryny goýuberdi dikelli. Gapdalyna henidem takyýasyny eline saklap, gulpojugyny togurdup duran gyýjagada göz düşdi. Ha, köşegim. Durdu bakşı daýyň gelse gatgowda. Baral ojakda ot ýakdy 2 tüňçänem suwdan oldurip goý. Akşam çaýyny içeliň. Ejeňe de aýt, taş işige düşüp atsyn. Mihman geldi diýip bolýarmy? Güneminni ýaşyp barýar. Gönübek Kalepa atyň ýatagyndan beýlerek çekilip mehmany garşylady. Durdu bagşy atdan sıyrylyp düşdi. Halepatı bilen ýüdi salyp görüşdi. Gönübek Kalepa, sağman otururmusun? Şükür Hudaýa. Taşyň için hemme salamatlyk mıdır? Yenge salam aleykum. Sağman otururmusunuz? Şükür Allah. Öňgelenine içinin aşyny oba garatyny, mal başyna seni yeken soryan Halipa, bödek durdu bagşa korkarak garatda, sagaman geldiňmi diýip oňaýdy. Çünkü içginirek soraşy berde, durdu bagşyň bir şum habar aýdaýjagyndan howatyr etdi. Öňlerine çaý gelenseň durdu bagşy habaryny aýtmagyň ebeteýin tapman, ondan mundan gurrun edip esle turdy. Gönübek Halipa mehmanyň mundan artyk kösenip oturmagyny düzmän, oň çywyny ýaryp goýberdi. Ýogsa da bir toýuňa ma golalaşyp ýörenler. Indi sen Garaşmany türka aýdylan bu köp manyly tymsal,
Яссығы тіртікләп ятан тұрды бағсы енетті көтірді. Әдігінің ончыны шаппа тұрдырды. Икегінні ағрам салып демалдырды, алжыратты. Халипасының үс сашыры дағлары серетіп, хоулықман көріледі. Ağam, toya götürdü. Senem ellen gidenler. Gönübek, onun için üytkömedem. Sebep ol mun yalı yakımsız haber öňem kän gede geçtipdi. Bollu. Oňlu da aytmajaňa gelşiňden emillim. Hanini mert bollu düşünükleri açık aytsana. O ne edip ellerini gitti ol. Sen gelin. Aytsam, daimden toyta oryalı, mal gara, hem adoluk harcalıp geleyinip, emir avada gittim. Daim 20 tane doğur, 2 tane düğü, halat ter pay verdi. Şoları alıp, idime dolanıp geldim. Senem yok. Talancılar giyeceğim bir vakti on ekitipdirler. Asıl ertiyere çenli hiç kim bilmeyendirem. Ağam, eynevde yanrak bir giday ayal peyda oldu. O ayalı hor etmedi. Kimin kapısından gelenine gün yaşta şol öyde yatıp yeni yerden turup o aylanıp başladı. O kempire hem tevip hem bilgiç diyadiler. Ben daimlere giden günümün akşamı oğul tenemem şu giday ayalam zımziyat bolupdur. Şu gece 4-5 atlığın hiva tarap kıslanıp baryanlıklarını taşraktan gören çoponçoluk olmar. Sinemi şol atlılar alıp giden olmalı. O avadaşlarım şonu guman ediyorlar. Ana Halipa, yağdaylar aşıyla. Ennem, neyme maslahatım oldu beri ver. Men sen maslahatına mehteç, Gönübek Halipa. Gönübek, sesin çıkarman çay içiyadi. Kävat bir hüm edip pikire uğriyadi. Geçen gedek, şundan bolaydı oğlunun durdubası öýlenmekçidigini aýdyp Gönübekinge çakılığı gelipdi. Şowelerine bir gece aýdym aýdypdy. Şonno ýeke Gönübegiň obasal, goňşa bolardanam gatty köp adam gelipdi. Dağda ora orup berenlerim biziň ýanymyza bagşyň sesi durman marýa diýip gijirek gelipdiler. Durdubası aýdym aýdanyň misli dağdan ýenen silýal joşgun aýdýar diýip gurrun edýärdiler. Gönübegiň özüm damana ýolunyň ezberi diýip durdubasa göwün etýärdi. Ine bugün weli şol dağdan inen silýaly joşgun bagsy Gönübek Halipanyň öňünde mizzer watyrdy. Assalamu alaikum. Ve aleykümselam. Bugün 4-5 tane ýaş ýigit durdubasynam öýe ýesinem agyr oýlan gırdabyndan çykardy. Oğlanlar, bugün bize durdu başıdan aydım yok. Bu uzak yol söküp kat yadaptır. Yaravluğum yok. Bu edek buna alar vermeli. Olmuyor mu? Doğru benim babam. Şimdi kelimize dinleyersiniz ne? Sağ oturun. Ýigitler ugra berende Gönübek olaň izinden gıygırdy. Oğlanlar, katı vermem. Bu tükü o vada şeyle deyip ayda varın. Oluyor mu? Soňky gelenlerim Gönübek şey diýip uğratdy da sesine agram berip ýuwaş gepledi. Bağşı. Bu sen gep talgyňdan bu tükü ýöri tedilen agynçylyk bolmaly. Tötenleyip gelen talaňçy däl olar. Ýok. Olaryň gelip obaň içinden diňe bir gyýd alyp gitmekleriniň hem bir emmasy bolmaly. Bu Hiwa hanyň edeýän joýunydyr. Ol giday aýal ýanyň bir alwasydyr. Hanyň ýerençe jansydyr.
Ağzın han kete uzak yerlere de öz cansızlarını veriyor. O cansızların baran yerlerindeki han köşkünü görüp birecek gödeler saylap hana haber ediyorlar. Onson han şolova şo gıydı alıp köşkü getirmek için qow yararlanırıp öz atlılarını veriyor. Şeyle hileler bilen han köşkünü her yılla gör ne çakıydı hireltiliyor. Onson han naçarların kimsinin köşkünü saklaya, kimsini dikmelerine, beglerine verip koy veriyor. Kimsini hiva bağdara çıkarıp sattırıyor. Gepin kuleyeri, gedaya yallayanın hanın cansızı olmalı. Senemem köşke münasip qeydilip saylanan olmalı. Şu gedaya yalım, şondan son zımziyat bolan bolsa, başka neyli olsun? Öde beke düşüptür. Bu hivan kıyali üpçün yararlandırılan koşun eyranda da yok ahiri. Bu horoda da, kokonda da yok. İnni durcan şaydanlarımdan tımsalarla goğundakin aydı ver. Näme etsem oysam va? Durdu bağısı öňündäki çäýini alyp az salym güýmenli. Gönübek beýleräkdäki tekeniň üstünde jagylly jugul bolup oturan çağalaryna gadygan çaý getirmek buyurdy. Turup öz atyna mihmanyň atyna geýdirilen iýim torbany aýyrdy. Atlaň hertiniň öňüne bir goltuk güllü ýorun jatdy. Durdu bağısı bolsa şol kellesinde pikiröwür oturdy. Ol düşögiň çetine goýulan iki sany gyrmyzy çäýnigem, keýgetine biçirilen bir tabak kişmişli palawyň boğurup duranyna maňsyrmady. Ani durcan akşam şamlyga dinmersmi? Kaptalyna gulpugyny togurdup duran eli künnükilje gyýda göz düşen soň, durdu bağısı barıp eline suwallyda nahar başyna geçdi. Hani durdu başı gurla otur. Men aýtjak adam aýtdym. Senim näme pikir hyýalyň bolsa, Ay, mene Alipa, näme de bolsa, ýyndan gidip göräýsem diýen. Bugünüme senem maňa intizar bolup, şu geleýse bolmaýam diýip aglap ýören ýaly. Şükür salandanam, alyp gidäýsem diýen. Yekeli Hudaýa ýagşy diýipdirler. onuň ha bolajak zat. İkiňiz gitseňiz gowur. Baran ýeriňizde iýdelersiniz. Hyýwallar şahannadyrlar. Aýdym sady gowur ýandyr. Şo taýda gara däliga ökleňem bolmaly. Ol hyýwa beletdir. Ýönün nätan şabır barmaň. Ätiýaçlyk hiç ýerde ziýan etmez. Ýok, ýygyn çekip gitmek hyýalyň bolsa, onda aýt. Edil ertiriň özüne Yok Alipa. Diňe şükür başy bilen gitjek. Ýasynar durdu bağısı gaýdarman boldy. Mihmanyň ýatyp turup ýynjalmajagyny bilen öýesi, oň giýişden soň ýola düşmegine garşy bolup durmady. dostuň egleme nepden galmadyn diýipdirler. Sagaman baryp sagaman gelin. Durdu bağısı atyny täpçi edip ýola düşdi. Gönübek Halipa esli wagt oýa batyp duran soň, garaňkylyga çümp barýan atlyň ýerinden gaýgyrdy. Hyýwada gara däliga ökleň tapyň. Sonra berseňiz taparsyňız. Oňa menden köp dogaý salam aýdyn. Durdu bağısı uzyn gece ýol ýörep seher wagty öz obasyna ýetdi. Öýlerine goloy gelenne, kapıda daňalyk duran atyň şükür bagşyň gydygyny tanap begenni. Biýe oňat bolaýdy, öýde geleýipdir. Ýogsam toý nire zat nire. Senem hanyň talaňçylaň alyp gidenini eýýäm eşdenlerle. Ýogsam halk muny beýdip ýatyrmazdy. Saz çaldyrardylar. Durdu bağısı atın bağlap qapa gelenne, ejeti içerden çıktı. Ece salam aýyk. Geldin mi balam? Barıp giden yerin amansak ekenmi? Şükür, köp salam aýtdylar. Tüh ölemi. Çalıp geleýdin seni. Dün giycara şükür canım geldi.
Şeyle mi? Hova balam, hova. Neresi erbet bollu da. Ejesinin edi bilen şukur bağışam taş çıktı. Durdu bağışı. Haga man geldin mi? Önüme kalipen tağını çık. Şükür dayı, umut. Ulu keçesi bilen tağın tıkolotuyorum onları. Ağam başıma düşeni yarama yağda eşittim. Toya deyip geliyken tertine olsa erbet bolacak ekeni. Bir hili. Ne yalı olayan ekeni. Ay ne atacak? Yadılar ne alırdı? Akbal şeyledir ağam. Olar gürleşip içeri girdiler. Öňlerine çay, gowurma çörek aldylar. Şükür basy özünden bir kýas uly bolsa da durdy basa göňüllük berdi. Mert bolgun ağabey. Feýgülsün elden gidiren ýekesen näldin? Senin öňüm en çemenliyen ýigitler için tutup galandyr. Ýene galjaklarym köpdir. Dünýäň guruluş şeýle bu zaman. Olay diýenden haktır inim şükür. Men Gönümek Kalipa bilen maslahatlaşdym. O köp taatlaryň ýagdaýyny aýdyp berdi. Menem oňaýdanlarynyň tymsal alyp nähili bolsa da hywa gidip görmeli. Hiç bolmanyna Kara däl Halipana görürse, ýogsa adyny aşyk bolsam özüni göremdok diýen. Onu durdu bağışı akşama seni senem deyinçiňer atyňam demin aldy. Ýedimiz garan kaçytyp ogura bererdi. Kara däl Halipaňam görürse näsip bolsa, paýmydam alyp gidýär. Hyýwallar, paýhonlar. Belki gidenmide ökünmän şo iş bilen gaýdyp gelir. Belki. Onda sen ağan yat. Menem dutarları yüpökten 4-5 jübit täze kirşiýseň. Durdy basy şükür taýanyna bilen hywa gitmekçidi. Ýönül hywa näme üçin gidýär? Näme maksat bilen gidýär? Ogul seneme duşaýynda näme diýjek? Ene şulatlara dol akıl ýetirip bilen okdy. Yatıp uyksyny alyp bilen okdy. Iýiç we mugry okdy. Durdy basy bilen şükür basy ýol adyklaryny, tüňçek ätelerini, atlaryny iýimlik dänäni horjunlaryna salyp, saadlarynam egnaşyr arkalaryny asdylar. Ene oğlunyň hywadan sagaman gaýdyp geljegini ynanmaýan ýaly başdan ayak synlady. Egmigrekden uzyn moýna. Iýinçemik güdüne laýyk iýinçeden egirräk burnuna, çukur gözlerini, ýylçyr gara yüzüne gaýta-gaýta seretdi. Çaltırak dolanacak bola göreyim balam. Allah yarınız bolsun. Durdy basy bilen şükür basy ýasynlar änegden çykyp atlaryny hywa tarap sürdüler. Olar gollan goly uýdan guýaşyp gidip barışlaryny ahyry hywaň çetinden girdiler. Hywa şäheriniň minaralary, gümmezleri lowurdap gözüň gamaşdyryp barýady. Ýöne oňa çenli aralykda garyp kulbeler çentip köpdi. Olar oňy gowajyklar bolup bir-birini ýelmeşip otyrdylar. Käýerde bir zordan araba ýörer ýaly bolgusy köçeçik bardy. Olam egrim mugram bolup petsejik sansyz kulbeleň arasyna siňip gidýärdi. Allah diýersiň aňardaky gödel imaratlaryny güjeňläp oturan şähere geçere ýol ýok ýaly. Durdy basy bilen şükür basy atlaryny owajyklaryň kaptallarynyň eýlek-beýlek sürüp gördüler. Gabat gelen adamlardan Kara däliň soradylar. Emma tanan bolmady. Gaýtam olar görüp kursäp kulbelerine girýärdiler. Gün bolsa giýjigipdi. Hywan bulaşyk wagty özleridir atlar üçin ygtybarlyrak yer tapmaly.
Aho Türkmen, gelber diyen ses olary ağır oylardan halat etdi. İzlerine qaňryp tereseler, bir eleşan ýaşuly çepegin şıppılladyp haýdap gelýärdi. Ol goloy gelen soňam başyna çöwürmesini bulak gaýgyrdy. Dolanın ha öýdüňiz da. Hani berken beri. Beýdik o barysını atdyp berseňiz, sizi hukman ýyglarlar. Hani ýörüň öýe bar elin. Taňry mehmany bolarsyňyz. Çekinme. Tarak koyun bana Alahan ağa diyorlar. Durdu bagşy bilen şükür bagşy Alahan ağaň öýüne mehman düşdiler. Darajy howlyň bir gapdalyna atlaryny baglap, at torbalaryny geydirdiler. Daş eşikde ýazylan köýüni palatyň üstüne oturtdylar. Gataňsy ýassyk atdylar. Alahan ağaň garrajaýaly mehmanlara çay getirip goýdy. Ondan eline gyzgyl renkli gizjik kulal käsesini alyp howldan çykyp gitdi. Ol batym dolanyp geldi. Eline käsede nämedir bir zat bardy. Dökmejek bolup azara galýady. Mehmanlar bilen çay içip oturan Alahan ağa aýalyndan sorady. Kemper, onuň näme ho? Ay, mehmanlara jazylja ýarma pişirip bereýin diýip goňşymadan ýarty kädejik künjiýa dilep geldim. Muny işden durdy bagşy, gysarp ýatan ýerinden laňa galdy. Horjunyň gözünden gowurmaly golçany çykartdy, öýesini uzatdy. Garmaga. Ene şuna jazyp badyr. Şonun atda bişiräy ýarmagy. O kardalyp gelen ýagyny soň bir gün jaz edine. Bor. Alahan ağa mehmanlary bilen çay içip, agşamlyk nahar edinip, omin etdi. Goňşy golumdan 5-6 sansy birden salam berip geldi. İýer ýandan ýene bir 7-8 san adam geldi. Muňa Alahan ağa monça boldy. Näsin? Hiç çaçyn beýi onda on mäşläp adam ýygnan mannaqly. Assalamu alaykum. Gurunda turalım. Hey döwle tartmışlar diýýäni. Bizim oğminlerimiz hetler hayatyň aňyrsyn bukur oturan ekeniňiz. Ýogsa beýdip baryň birden gelmezdiňiz. Hay, Alahan ağa doğru diýen biz öňünäkden märde aşyşykda otyr. Mehmanyň arkyň çay içdin, nahar ýedin diýip garaşdyk, ýogsa mäli geldi. Ay bildim. Mehmanyň arkasynda saly bar eken. Hasy ködesetme geldi. Alahan ağa gaýrat. Bu wagt durdy bagşy içini gepledýärdi. Bulara aýdym aýdyp bermeli bar. Bu günäsiz wenneler nämäni bilýär? Ondan buları ýagdaýym şeýle diýip sırňa oturmak näme gerek? Sır saklamaly. Bolşuna görä aýdy bermeli. Çok goja takkalyny sypalap oturan Alahan ağa howlukman gepledi. Ay hawul nemede? Mehmanlar gaty adamadyk bolsa, kulaklyň posyny açsaga kimem bolmaz. Şeýle bar. Şeý diýip öýete şükür bagşyň ýüzüne teretdi. Şükür bagşy ýoldaşynyň ýüzüne teretdi. Durdy bagşy dik oturup adamlara çalarak godaýlady. Darajy howlyň içi eýem adamdan nolupdy. Durdy bagşy be şolaň hemmeti türkmen mika diýip içinden öýdüne tora berdi, jogabyny öýesinden eşitmekçi boldy. Alahan ağa, tügeleme hywada türkmen köp eken o. Awala, hywada türkmen köpdir mehman. Ha, şu bir-birine ýaşy oturan oğul gowalar bar. Ha, şoňa biri özbekdir, beýdeki kazakdyr, biri garagalpakdyr. Ha, iň ulsam türkmendir. Olamna şu oturan obaňyzdyr. Onsoňam neme bi türkmen magsyny hywalaryň köpüsi gowurýandyr. Alahan ağa bugürüňler aýdyp otyrka durdy bagşy bilen şükür bagşy eýem dutarlaryny gabyndan çykaryp otyrdylar. Durdy bagşy tadan has gowşak düdüp pes saýdan başlady.
şadi. Yep, iller aydır gülüm şadi, senin can tanın emmolli. Dertli canımın eyesi koy, senin can o sana emmol. Bağışın şeyli zarin sada koşuaydan ilkinzaydı mi, Alahan ağan kovulsun dolur oturun mərikəni özünen qarttı. Senim can sana nem molu deyilip, yapıllıktan zarin aydılan aydım, goğunu yarımdan gözüne yaş aylattı. Goğunu bitinlere yırtı. Məriki ağrıs demarıptım de. Hiç kes bağışa sağ olum demedi, berekellad aytmadı. Yar. Kara gözüm karalaştı. Ya, kara gözüm karalaştı, siyah dil tongolu düştü. Bilmem yarım kanlı ustu vey, senin can o sana emmol. Ter ölümlü gözül bağlar, Dinamda koydu dağlar. Var üşüttüm ağlar gönlü, senin can o sana emmol. Sentinamdan gitmedi yar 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 yar. Değil
beyle sütüm hiç kinletme senin can sana ne mollu ah hey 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 ah hey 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 beyle sütüm hiç kinletmez vay senin can o sana ne mollu Ağabeyle sütüm hiç gitmez beyle sütüm hiç gitmez ara gözü sağlam bu Şükür vaksı dostunun aydın tədə aydımına gen halli. Yaralı yüreğin aydın aydımı bağırın paralap baryadı. Mərəkən dımı oturmağından peydalanıp, durdu vaksı pikire vurdu. Gel, men ecizle oturmayın. Gün töyünü ellen gideren yekemen ne lahri. Mağtumul şahir yali. Beyik adamlarım yanıp duraqvati. Men kimmişim? Men halk yatı gelen yali diyen. Bu adamlar aydım dinlep şartlanma üçün geleyendir ahri. Bağışı duutarının kulaklarını bölümülrak toğuluptu. Eyyemden damana tutturdu. Bağışın bir çalıp yatan sesi, hal beylideki koca Türkmenin yaşayan Qaraqalpaqlar ovasının üstünden aşıp, Xivan Belent qalasının divarlarına sink gidiyedi. Bir sesi yanı başını yatsa oyun Türkmen kocası eşitip, langa yerinden kaldı. Dik oturup dinçirgenli. Belent pirde yanını gıygıryan bağışın sesi, innona khas aydın eşitildi. Öz başına gepletti derreu kelletini oran yağlığına ayırıp telpeğini giydi. Köyünü metetini ayağına çekti. Keppesin kapısını yüpbilenlandı. Qaranq giyeceğini böğütüp geleyen sese taş eşikte durup yine bir altın saldı. Onun bağışın aydayan oğuzuna tarap geldi.
Ol Alhan ağam öyüne baranna, darızı qoğluğun içi daş adamdan doğum. On baranni bir çette qumoq yerde çökönni hiç ket bilmedi. Çünkü bu vaqt durduwaqçı kirişleri soňky etdine senine çekilen duğtarın iň aşağı perdeleri bilen yaka tutuşýardy. On ýanyna sadanlarlyk edip oturan şükür başam bugün durduwaqçyň öňkülerden bütünlüğ üýtgeşik aýdyşyny geň alýady. Aşamadı yaman eken acala. Aydım daňatyan saýdyrly. Günüň dogjak geri qadaranny märiki öýlüýüni dargady. Emma sakkaly düýün garap ýady, hiç erik gitmän bagsylaň ýanyna baryp çökdi. Düşögün çetinde oturan ýerinden ýugoşa talamlaşdy. Öýe soňa golyrak düşüp, arkaýyn oturmagy mürühet etdi. Alhan ağan kempiriniň etiren böwrü moýly hüm çaýnyny öňlerine aldylar. Çaý başynda mesaby gurrun öz-özünden uğrup gitti. Sakkallaştı yani. Neme ol soruşak elbette ayıp değil. Sizin şoba durmusunuz. Benim fil taraf bilmedimle. Özünüz bir peşinen adam ekidiniz bolun. Yok. Men bovadan adel. Ha. Ol qaragalpaklara olsun oturyan. Ağzam bağız sesini esitip giyiç olsa da qaytı verdim. Öyle ilin mağsızın dedi üytkösük bolýada. Durdu bağışı bilen şükür bağışı badamın güdüne soğrağlı seyretiştiler. Alhan ağa mihmanның göğünne ken ağıp, olun bereti gelip duran soğalını orta attı. Neme, sizin iyiliğiniz kaysı olur? Bizim iyile ahalli yerler, arkas yerler, giyindir. Üstümüze de karadağlı göklüm yerler. Bir joğa veştip, durdu bağışı bilen şükür bağışı zöğü yerinen alli. Qaradalym biýiktiyar dikelli. Gojoklaşdylar. 3 tane qara tilkmet çoğdamlanny. Siz Allah verdi durdiýybyň. Durdu bagşy haktaki radio dramasynyň sapar aýynyň 14-üne wadalaşdy gelmäni diýen birinji bölümini dinlediňiz.
inni Allah verdi durdiýyň. Durdu bagşy haktaki radio dramasynyň Durdu bagşy itliýär Qara gözlü gelini diýen ikinji bölümünden deň. Ýewada ýetirlikde bolýan Qara däli gökleň uzak arkaçdan gelen iki mihmany öýde ýaşaýan obasyna alyp bardy. Obaň çetinäki üstünden ätlämeli pessejik köýüne haýatylja howulsynyň jygyllaw kapydan açyp olary içeri saldy. Atlary baglap duran ýerinden Anha birin sallaxanamy da şu. öýesi mihmanlara kiçijik taam görkezdi. Ondan atlary iýim torbasyny geýdirip öýe girdiler. Öýesi iki tüňçäni suwdan doldurup, daş işikdäki ojaga tarap gurdy. Durdu bagşy bilen şükür bagşy oturan ýerlerinden Qara dälin kulbetiniň içine göz aýlady. Aşaklaryna qyqaty palas izi çekipdir. Tekçede çäýnek käse, agaç çanak dur. Kön içmek duulla ýatyr. Tamyň bir burçunda buhar ojagy garalyp dur. Diýwaryň ýüzünden keçe gaply türkmen duutar atyldy. Duutaryň apdalyna ýene-de bir duutary meňzeş keltejik zat dur. İçi düýüňli iki tany köýene ýorgon, diýwaryň ýüzüne kaklan uzun gazygyň üstüne atylypdyr. Bu zatlar arkaýyn synap bolan soň durdy bagşy, iň soňky ýarym golça gowurmanam ortada goýdy. Horjunda galan gaty guty çöreklerini çykardy. 5-3 tokko nawada murtatdy. Qara däl latardap duran iki tüňçäni bir köse waýylar getirdi, çaý demledi. Üçüsüm ýassa içerdi. Öýe ýeti kulal käselerine çaý goýup mihmanlara ýüzlendi. Yiğitler gürläp oturuň. Biraz ol Qara däli gökleň diýýänlerdir. Halipa, ada wadaňa aşyk bolsagam öwediňi görüp bilmän ýördik. Ana ýewede ilkinji gedek öwediňizi gördük. Oo, mene tanadyňa. Ani inni sizem öwediňizi tanadyň da. Tanış bolalym. Ay, tanış bolduk. Maňa durdu äne ullýarlar. Maňa da şükür amanlýarlar. Ay, şükür bagşam diýýärler maňa. Menni en seýlenler hiýwada. Arkastan kändir habarym alyp bilemek. Oo, bu zamanda kimdir o ýanyna halipalyk edýän? Gönübekdir. Birem şoňa gol berip, şonun tälim alýar. Ana hiýwada Gönübegiň halipasyny gördik. Gönübe halipa siziň adyňyzy aknan üçin. Gönübek birimidir agil. Wah, da şeriň habarda. Alaman kovup gidenine ağır yaralanıpmış diýip eşitdim. Sondan soň hiç ýyl habar eşitip bilenlerlerini. Zehir päki ýarlar. Gördük saptırmaz. Gaty zatdyr. Gönübek halipa size köp duaý salam gönderdi ýaşy. Getiren ýeren sag bolsun. Ödüm sag salamat gelip ýör. Men hiwa uğramadymdan öň şoň bilen maslahatlaşyp gaýtdym. Gaty gowy. Odallynyň pikip ýadan alys ýol töküp, hiwa näme üçin gelenlerini bileti gelip oturan Qara däli gökleň syptyrmady. Bir soraşmak aýyp däl. Aýdyp oturuň. Bir näme möhüm bilen düşdiňiz? Durdu bagşy ýüzüni ýere salypdymdy. Esle salymdan soň şükür bagşy dillendi. Ay, bir ýitigi däp geldik diýip aýtagym bolýar. Ýitigi däp gelen bolsaň da siz maňa oňly habar aýdyp bilmerdiňiz. Ýöne näme de bolsun esle gowda. Nepimiz degermi, degmezmi, onçasyna biljek gal. Durdu bagşy ýerdirmedi. Şükür bagşy ýuwaşça gepledi. Ay, anhaşy durdu bagşyň gögün mereňiýdini şu ýerden maran adamlar alyp gaýdypdyr. Ýogsa ýeýämiň toýu bolmaly. Benim ýani o toýu diýip geldim boly bolmady. Onsoň bäri gaýtmaly boldy. Qara ýatyp galandan atyp galylşýaly. Ýa-da ýene bir ýaly. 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 Ý
İkimiz qayttık da. Saqqalın daraqlap oturan Qaradäli hemmesi düşnük gülleyen maanda başın attı. 3 tallaq Qaradäli göklüğün külbetine 3-4 günne pikir alıştılar, saz çalıştılar, iş döküştüler, derdinçtiler. Anna uni musulmanın din zalyan uni işlemek güne. Şoň üçin hiýo wadarynyň joşýan uni. Uzak ýurtlardan kerwen gelip sewdan qadyan uni. Dünyada hiýwan material ulawazar hiç ýerde ýok bolsa gerek. Munna adyny bilýän zadyň bar, bilmeýän zadyň bar. Bu wadarda eşik dediginden başlap ansana çenni satylmaýan zat ýok. Men niýen erkek kişiler qollyp satylyp durlar. Maýaýalyk ýyzdyr gelinler qarnak diýip sewdalaşylýar. Düýän gumolagam satylyp dur, goýunyň çöýrem satylyp dur. Dermanlyk diýip itin tedigen satylýar. Bugun Qaradälim mehmanlaryny alyp ýerden badar boldy. Bugunky badara gidişin gaty köp manty, uly umyt arzuwlary bardy. Olar barana badar miýsýaly gydypdy. Durdu bagşy bilen şükür bagşy badaryň mähellesini görüp, dünýäň ýüzünden kadymlaň ählisi şeýre ýygnanypdyr diýip oýlanýar. Badarda hemme milletten adam bardy. Dünýäň köp ýurdundan getirilen harytlaň, näzmatlaň hiç gazap ýokdy. Allahu Hanyň iň ýaş aýaly ýödüne libas almaga gelýärmiş diýip, mata badarynyň sewdagarlary heşilde qakyşyp başladylar. Olar öňlerine sergi bolup ýatan ýüzdir matalaryny sypalaşyp uly dowla düşýärdiler. Hataýdan, Owgandan, Irandan, Hindiden gelen matalar günüň şöhretine öwüşün atýardy. Ene birden gütürdöşüp bedemen gelin gaýdylar geldi. Olaň ortasynda altyn kümüşe bedelen gelin has gözi ilgiç bolup beýleklerden ekawar görünýärdi. Kaptallaklar şagydyň çorty ýaly bolup hemmet oňa boyun diýinýärdi. Yerli ýagdaýy bele tem durmuşyň ajasyny süýjüsini yetik dadan Qaradäli durdy başyň eginde elini goýdy. Şükür kime şu yerde dururdu. Sen sol bedemen gelini ýaxşy tyýla. Şu gelini han täzelikde arkaçdan alınmış diýip öýükler hyzy diýerler. Siz düşünmediňizem men düşünýän. Ýöne häzir bola görgän. Taşynda göz köpdür. Yaranjanlaň bir hana yarımsaklaga diýip laqatdy wany bilen kılysalaýmadym mardan. Durdy bagşy ülkür ýaly bolup badary görüp berip beren toppak geliniň ýyzynyň ýetdi. Olar hindi matalaryny syýnlap durha, durdy bagşy tatyjyň arkasynda duran ýerinden gelini syýnlady. Ýöniň ýüzüni gowy görüp bilmedi. Geliniň maňlaýyna dökülip duran tümtüleleri şildireşip gözüň gamaşdyryp barýardy. Özüňe senem bolsaň gerek diýip durdy bagşy ýyda çekildi. Gelinler Hatay matalarynyň sergisine bardylar. Durdy bagşy bir gezek mata tatýanyň arkasyna bukulup has golay bardy, gelini dikanlap beretdi. Bir dogurdanam senemdi. Gözüne sürme çekensen tanar ýalym däldi. Durdy bagşy özüni tanatjak bolup, durdy diýip öz adyny tutdy da senemiň görejine gönderetdi. İki göreç bir-birine dikildi. Gelin mata tatanyň gapdalyna duran ýigitiň tepesinden dabanyna çenni çaltynlatdy, ýüreberdi. Durdy bagşy esli wagt oň ýerden seredip durdy. Emma gelin ýydyna garamady. Durdy bagşy haýdap ýörep, garaşyp duran ýoldaşlarynyň ýanyna bardy. Ýürüm, gitdik. Qaradäli bilen Şükür bagşy sesini çykarman oň ýerine düşdiler. Olar Qaradäliň öýüne gelýänçäler ýeki adam geplemän tamak geldiler. Öňlerine çaý elendiňler durdy bagşy dillenni. Hawa, hyýwaly işmede gutordy. Ama görmegi arzu edip adyna gowup beren Qaradäli göklüň diýilýän ussa adam gördük. Hey, sene moýdam gördük. Uzak ýol söküp gelenmiz biderek bolmady. Indi haçan gaýdaly diýsen, men taýýar, şükür bagşym.
Durdubağışın aydan bütödlerinden soň hiç kim geplemedi. Her kim öz pikir bilen gumra bolup otyrdy. Ahiri Garadäli göklen Deşnükli. Demek sen o gidip bir görmäge geläýipdiň da. Olan seni gördü mü? Hava görme kemini koymadı. Tanıdım. Eydi sen pikirin deşnükli Durduhan. Bana aşıklığı yalan eken, namard eken, iyidimden gelmettiğime deyal görüptün. Eger o gıydı, vay Durducan meni bu beladan kutar, iyidim alıp git deyip dağdı periyat eden olsa, sen neme ulaşmalı olsa tayyar. Seyle durdu baksı. Vah edil yüreğim bildin yaşlı. İyidimdenim gelip bilmedi. Namard ekeni, korku ekeni bilmedin mi? Eğer o vah şu an bir iyidimden gelin mi olsa di. Men şu zalimlan elinden altadılar deyip afuryan mı olsa, armağanlı olsa, men elimden gelin ne derdim. Ama bazarda görüşenmizde bana hiç saat değmedi. Ay can sağ olsun. Baktlı olsun. Karada helal ipa diyen he? Şunu ne mi deydin? Kaçak deydin o diyen. Hani şunu vurup çalıp versene. O ne elde hakkı? Ya, ona kaçak diyerler. Ha kaçak. Hiyo da yürgünlü sağlanır be. Hani şükür baksı, duutarın elin al. İkimiz koşup çalalı. Durdu baksı, enem dinle. Garadäli göklen bilen Şükürbaşy keti bir tellem saat çaldylar. Durdubaşy gözlerini süzüp dinleýärdi. Oňa gyjagyň näzik sesi has beter täsir edýärdi.
tane attı gelip, Qaradälin howuljugynyň kapysyna dayandy. Habarlaş diýen ses eşdip, öý ýete taş çykdy. Ha, yigitler, agaman mısınız? Gelin, attan düşün. Attan düşmert yaşılı. Biz havarlıca geldik. Bizi şeytan iyi verdi. Siz ol arkadaştan gelen bağış sağdırına olmalı. Ana şonunu alıp şu naşam hanın kabarmalı. Hanın yaşayalının öz ilinden gelen bağışını dinleyesi geleceğimiz. Seyit Muhammed Han hem tergelinin diyeni değerli bilir mi? Hamiledar olyansa hanın sözünden çıkıp bilmez. Yine olan zaman gelini itti. Anını biraz saklanın. Men mihmanlara bir maslahat salayın. Qaradäli öýüne yönelýänçe hanyň atlary eýýäm atlaryny ýydyna urupdylar. Sen İslam maslahatlaşma. Ol ödýüşüm. Yönü akşam bağışlarını alıp köşke varmalığını ol unutma. Eşittin mi? Han atlılar başına asmanı dirap oturan yalrok minaralary tarap eňdiler. Atlyň toýnugynyň aşagyndan top bojuk togurdan ılıp gitdi. Qaradäli öýüne girip mehmanlaryna soraw seretdi. Havalipa. Yankatlan havarına eşittik. Demek senin müyit men tanaptır. İnnem aydım dinleyat geliyendir onu açarın. Gideriz halipa, hükman ederiz. Akşam aralar Qaradäli mehmanlaryny ýygyna tirkäp ilki bilen Muhammed Emin hanyň medresesine bardy. Çünkü kim Seyit Muhammed Rahim hanyň barjak bolsa, ilki bilen oň atasynyň haýwatly medresesine sejde edip onuň öýüne barmarmyş. Durdy bagşy, şükür bagşy. Qaradäliga ökleňçisi Seyit Muhammed Rahim hanyň 2 mertebeli 40 hüjreli köşküne baranna eňrik gow garalypdy. Derwedewan olary köşküň orta arasyndaky giň meýdançaň ortasynda gurulan äpet eýwan alyp bardy. O ýerde hyzmatgärler, çorlar üýşüp otyrdy. Eýwany milýän basganjagyň apdalyna goýulan adam moýy Hytaý temawary ýokarky jurnundan boğ üfledi. Tayak salym gapdallaqy eýwanyna bolsa, geýnuli adamlar bilen han otyrdy. Mehmanyň öňüne çay goýdular. Durdy başı çay içip otyrka, asrynlyk bilen köşüň içine gödaýlady. Hüjreleriň ikinji gatyndakynyň ählisine şemýän ýady. Aşağı katdaklarynyň käbirine öçügde ışık bardy. Qaradäliň aýdyşyna görä hanyň aýaly köpmüş. Ol aýallarynyň sanyny 40-a ýetirmekçimiş. Özüm her gün çiýişe edip 40 serçi ýämiş. Durdy başı köşküň içine näçe teretse-de aýal maşgala göz düşmedi. Han aýallaryny berk tutýanmalary jemeli. Ýogsa da senem oň näçin aýal bolduka diýip durdy başı özüne sorak berende duýman galdy. Garanky gow düşendiň, eýwanyň çarşywasynyň üstüne hatara oturdan onlarça şemiň ähletini ýakdylar. Ondan bağışlar başlamaly diýen buyruk geldi. Aydır gülün şafi. Yep, aydır gülün şafi. Senin can sana ne mollu dertli canımın geyete karığı sana ne mollu. Karıgının karılaştı. Düştü dilmen yarım kanlı kuştu senin candana nem oldu.
Vartal kuşat divalar senin cantanın nem bollu nem bollu. Bazı dadım yetmez. Hep durdu bazı dadım yetmez. Yerin sen finamdan gitmez. Beyde tütün hiç kim yetmez. Arı vıttana nem oldu. Adeyde tütün hiç kim yetmez. Arı vıttana nem oldu. Ha ha. Beylesi tümüye hiç kim etmez Beylesi tümüye hiç kes etmez Benim can tanım dur El oğulluye namut hali gel El oğulluye namut hali gel Oğul benim tanım dur Ha ha Durduwagşy ilkinji aýdymyny äni onu namut gally senemçe saňa näme boldy diýip tamamlady. Muň başdan beýli diýip başlamagynyň şükürbaş howatyr edip gara däliň yüzüne teretdi. Gara däli eginni gysdy. Emma han bizatlary duýurläldi. Ol ýanynaky baýbegler bilen ýyzyna şerap günürýärdi. Durduwagşy ýene-de 4-5 aýdym aýdyp sesine sığıntık berdi. Dutarının olarını dolayla verip toğladı. Şükürvaq son güdünü etiyanın näme diyen manına çıngırlıp teretti. Qara däli bolsa bağışın birden beýle bilende galyp beljegini anan mänýäli şükürvaşa naýynjar teretti. Durduwagşy bizatlary pitendetmän dutaryny batly qakyp başlady. Bağışı belent perde gıygırına, Kaptalla kıyvanını keyip çek oturan Teyit Muhammed Khan'na gıyıp, cıdırdap duran çiğşe dedikli terçeleri, ağdırışlarını donk kağıtlar. Bağışa kulak astılar. Komoşu eylem diklere yenge senin canı tapsırım turun kaydım öyümüdür. Yeni kalın oturdım zamanı elim tutur Hal cemalı yaşım ben vay bol yanımdan meter Ya gelin dokuzuz kul hamza
Adam dediğin kıyıdan aldım. Sen benim manadım. Gülhümle manadım. Vadalaştın gelmeni yılgırsına mayilmen aklına maranime Yep durdu başı isteyen karı gözü gelin ban adara çakapıyla laptara kolunu Ey yar badara çakanla birce gördün yüzünü yılgırsından ben öldüm aklına marandım Sen benim marandım Durdubags aydamın soňky bendine has gönül ötdi. Senimi düýünki badarda görünmeşini aýdyp goýberdi. Ey yıldızın aman aylan Ey yıldızın aman aylan Aklım ara halime Aydym kutor-kutormaka ikinji mertebedäki haýwatly hüjreden çirkin ayal teteşdirdi. Ayo Seyit, vay Seyit yetevari. Arkaştan getiren tulakayın çaşıp özünden gitti. Vay çaltırak gel, çaltırak. Ağzından ağ köpük saçıp yatır. Büteteşden Durdubagsy aydymyny tappa kessi. Eli diýen etmen saňyllady. Seyit Muhammed Han bolsa ses gelen tarapylgady. Hüjra girip çykdy da bağışlara tarap henkirdi. Ey yesir göklen. Bağışlanğala yok bolşy yerden gözüme görünme. Qara däli mehmanlaryny ýygyna tirkep derwededen çalt çykdy. Ol öýüne barıp ýoldaşlaryna Seni qoğuz qaydı verim. Yoksa mahanın her dağda qara saymallar. gece yarım bolana qara däli öklen gönüge salam gönderip mehmanlaryny ýola saldy. Durdubagsy bilen Şükürbagsy ya keremil dağlar uğrumy size sar diýip gece bir wagty ýola düşdiler. Hormatly radio dinleyijiler, siz Allah verdi durdyýyň Durdubagşy hakdaky radio dramasyny dinlediňiz. Oňa gatnaşdylar artistler Aman Bayram Merdiýew, Allah verdi Meleýew, Bayram Gurbanow, Pinjiwar Ilyasow, Akça Juma Durdyýewa, Gurban Aman Ýelliýew, Juma Kowusow, Aşyr Gurbanow, Aydymlar Aydyn, Gurban Mehmet Karajayew,
Onu sadanlarlyk edenler hem sadlary çalanlar Akmurat Şarif bilen Ata Avliyev. Rejissöri Qurban Amanelliyev. Set operatory Çağrı Gelliyev bilen Klara Karacayev. Redaktory Yusuf Berdiyev. Radio drama 1990-njy ýylda ýadyga geçir.